Eger meni çekjek bolsaň, ýüregimi lowlap duran et. Jüýümde bir it çekip ber. Özünem uğlap duran et. Taşama gerekdir weli. Kellämde pikirler bolsun. Elimde ýöneköý galam. Dilimde şükürler bolsun. Geçen ýolum bilner ýaly. Köwüşimi çekewer köne. Eşigimi çekende weli. Gaty ünsli bolgun ýöne. Yaňakdan seýreğip köp däl. Iki damja yere aksın. Gözlerimde umman bolsun. Özem olur. Sana baksın. Duruversin çapıklarım. Boluversin ýygyrt gasyn. Sünnälemek hükmanam däl. Çekseň olýa maňa basym. Artyk maç hiç zat bolmasyn. Baram bolsa ýok edewer. Bir haýyşym surat keşgiz. Alnymy bir ag edewer. Salam hormatly muallimler. Men öz diplom işimi Iqbal dip atlanyrdım. Oğlum, sana can geliyor. Alo, dinleyen mi kulak asyan? Men bugün diplomy goradım. Indi men diplomly gutlap bilerdim. Kutlayan diplomlu gayet. Kakam şu gün bayramda gidip verecek dedi. Diplom koyun gidip verecek dedi. Ben mi kutlaştığım çağ? Ece, yakaňa başlayan. Ýa-ni soramandyrnam. Şoň haýsarsyn salsam kamna oşma. Şu sarı kowy. Şu gelşär. Şunu salay. Menem şon pikir etdim. Uy, Ece. Ho, Goçona darak goçok salsam gelşärmiki? mataň rengi goňurmy de? Hawa. Şunu salay. Balya. Böyle. Can ederim, böyle. Ayşe. Jigeyim kutlu olsun da oğlum. Sana sowgat. Oy. Telefon. Dawlan gürüm Sağ ol, gutsa bolsun. Kevin. Ömrüň dok bolsun çağa. Sağ ol Donjum. Balya Men yazayım. gidip sim kartı dakayın. Jigeyim. Zaryada koymalıdır onu. Dolayança. Balya. Eze bir semsip koýaýpsyňlar meni. Günne bir käsen boşatmaly ganyň öz normasyna gelýänçä. Ertir nesip bolsa, analiz almana gider, ganyň analizine. Beni beren Allah diýene. Şu kakam seni gören bolsa begener. Oğlum, Oğulcuğum, sen kiçen bolsaň, sen erkeksin oğlum.
Ejine, jegine gowza terettin oğlum. Olar açardı oğlum. Özüm şeyle bir boş övüncün. Bilyen, al geldi. Qowme, Hova. Geleydin mi dedim. Sağ ol. Gel otur da. qaylar garaş oturandır ataňa. Yürü onu bile gideyli. Yo, qaydaňda jaňa daýsana, özüme giderin. Sen deyincin al, kösönme, kakam eliye. Maşinymdan tanýam. Yok, tigirli gitmelem olsa, utanamok sen bilen. Bolýa qaydaňda jaňa özüme alyp giderin. Barda. Dost, senem şu jagas janawryň çalşaýa öňüne. Edil paket maşinalary ýaly ýagdaýyň badyry bol ýa-näme? Pullun gömüp goýýanmy ýa-näme? Bu maşin satyp bolmaýar dost. Kakamjanyň öňünden maşini. Kakamdan ýadygarlyk. Satjak diýseň onu aljak tapylar öýdýän. Sen şunuňy maňa ber, men şonuň tok ketek edinje gördüm. Iň gowy variant. Tawuklaňa ketek näme gerek? Tawuklaňa özüň ýarap bolsa. Günde bir ýerden öýrýän sen. Adim Tuğanoviç, Alhan Aşir, salam. Menem size garaş otur. Ulu başlık bir icabiydi betecek diye konferansiýada alına geçäýeli. Bolýa ýörüm. Oğlanlar, gowmusyňyz işäp ýörsiňiz saman. Başlyk, salam alaykum. Salam alaykum. Waalaikum salam. Gomtaplar. Owa siziň emertiýetiň Gördüňiz saman, başlyk. Mene ýürýän men siz bir ýyl ijra öwrenýärler. Hop. Ay, ziýany ýok. Bu hasabatyňda okudum. Tügülümü 8 günüň içinde 18 günüň netijelerini görkezipdiňiz. Gaty begendim oğlanlar. Başlyk men näwul? Şey daýanna. Eksportymyzam 25% ösüpdir. Öňüp bolýarmy? Owa. Başlyk sara ýagmydam satışa çykardyk. 2 günüň içinde saty boýunça rekord goýdy başlyk. Eksport üçin hem şertname baglanşdyk başlyk. Näçe ýurt bilen baglanşdyk şonu? Aziya yurtlaryň 8-si, Arap yurtlaryň 3-si bilen şertname baglaşdy. Alihan, bu sara ýagy ýem özüň çykaryp eksport etdiňmi? Hawa başlyk. Bä. İşler gowy. Olar ýaly bolsa bu zawody önümçiligi sanata uçurup başga proýektler bilen bol bereýin. Yok, başlyk gele boryň saltyrak ýeriňe. Siziň ýeriňiz çok ýok başlyk. Dinleýän Alhan Aşiriç. Adym çagyr. Bolýa. Näde o tok ketek maňa bereýin ýa-ni? Şeýle berseň alaýmasam, pul berip aljak däl onyňy. Ýöne şeýle berseň pikirlenäýmesem, Men oýnýadym şonaq dost. näme bolla? Näme etdiň? Näme? Norlary. Pulama däl ol. Bolýarly dost halal sıramaýdy. Sen üçin uly pul ol, men üçin. Ýöne oň üçin ol bir günlük fowolgasy.
Daşary ýurtdan gelýänçä sen şu meseleni arkaýyn ýapyp bilýäňdi. Ýarsa senki, ýarsa menki. Indi sen maňa dostumdan ogurlyk etmäne öwretjek bolýaň. Halal sıramaýdy. Kanunyna ogurlyga jinayet diýilýär. Bilmeýän bolsaň bildirerin. Ertir akşam sen wagt berýän. Teňizine sen ýerine goý. Innem çık. Onsoňam. Halal sıramok. Halally ganymy goýupdyrlar. Ýasamok men. Adim Suhanoviç. Salgydy üçin hasaby sorapsyňyz. Ine. Neme jeren? Şeň doglaňyň ertirdimi? Ho, Adim Suhanoviç? Sen gözleň owdan nip men saňa öň aýdypdymmy? Ýok, Adim Suhanoviç. Onu ertir aýdyryn men saňa. Bolýa. Jeren, şu Alhanyň maşynyny men ruçkam galypdyr. Şonu kıyın görmedi maňa getirip beräý. Bolýa, açykmy ka maşyny? Men äder jaňa diýip oňa açdym. Bolýa, Adim Suhanoviç. Alihan, maşynyňda bara men ruçkam galypdyr. Şonu bir minçik açyp bilersiňmi maňa? Ruçkany alyrjak bolýanly. Bolýa. Bu näme? Açar. Bilýän açardygyny görüp dur. Näme açar? Qakamyň toýa sowgady. Toýdan soň şäherde täze jaýda ýaşardy. Qaqaňa sowgadyny, hormatyny sag bolsun aýt. Ejemi, jigimi sen alyp qaqaň sowgada eden jaýyna ýaşamalmy? Barja ýyl gaýrat et, pulygyny apýar. Nesip bolsa şähere göçer, jaý alar. Jaý, alýançak ýaşasak näme? Ýok diýdim-a. Hem daşdal awaba. Şäherden çykýan 30 minut. Bolýa. Oha, dost ýerläpsiňle ho. O neme? Şu hasapçy jeren bara. Awa, Şoň soň doglaňyny gutlasak bolara. bolar, uzak ýaşa. Neme? Sen gutlasan hasam ýetgeşik bolar şoň üçin. Jeren! Jeren doglaňyň gutly bolsun. Ha, bolan. Näme surat alýanmy? Ýa bu Jereniň telefonyna gaýş etdi. Minki. Bolýa, uzak ýaşa. Sag bol. Dost men ýöremeli. Tehnologlar özüň garşyla. Zawody özüň aýly. Men işlemma. İşden zerur näme işiň bar başga? Ay, toy başagaýlygy bilýäňi. Aýşe bilen dilber garaşyp otyr. Badi til bugün, şafýor. Ali, sen bärdi özüň bolsaň gowy bolar. Sen hemme dady gowy düşünýän bärdi. Men bolsa sana direkt şafýor bolaýardy. Maňa bolýar. Az gowy özüm merde boluberse. Bolýar men ýörer. Maşyna garaşyp oturandyrlar. Boş atjaň eder.
Neyle odan? Şu da odan. Ol qarada odan eken. Şulam gaw elşer. Neyle odan? Ýene aýja gençik bolarym men. Bu da ma odan eken. Gaw gelişdim. Mata göreli. Gaw eken. Satıcı nerede? Satıcıyını çağırıp berayda Ayşacan. Salam. Bukça görýärse. Utancan güllerin eýle ýyzyna bir naýy gadarşyny sana miňzetdim. Goşlar saýrada gelen Ayşenle gittik. Ne kosmetik almadım. Gowhar kosmetik saýdýar. sana miňzetdim. Özüm salkymyny sana miňzetdim. Salam. İň gara renk barmaýşyň? Toýuňa çağırın, okun bidi. Çaqly uğratdym ha Gowhar gelince. 8-ne daat geçdi, 10 birine bukça gördü, 13-ne de toýum. Onda örne olan taraptır. Bu barlygyňmy? Tanış bol, alyň jigiti Ayşa. Hawa. Neme? Pudra barmay? Neme? Komfort. Feret şu pudralarym gaty gowdur. Şu da gowy hawa. Neme? Artekalaram gaty gowy. Duklaram gaty gowy. Toyda garaşýan gelin hemmäňiz Gowherge nejede. Hemme dat menkidir ýöne. Ödüme de alada artığı bilen şu. Aýdylar nire sürmeli? İlki gelnejem düşürmeli. Zaň meni ýetişiräýli. Ente gelnejeň däle ol. Bahtım gelnejem wala. Seni ova düşürmelim onu. Hawa öýe. Onu ilk sen düşüreli. Bolmasa men diňesiň ýöködüň soň ova gitmeli bolýar. Bolýanna ilk Aýşany düşüräýeli. Bor, bala. Bolýar. Sağ bolun. Dilber. Bir minut düşme, taňa aýtmaly zadym batdy. Şu godaçylygy pozmagyňa külli günnädigini bilýän bolyn. Hakykat aýtmagam men borjum diýip hasap edýän. Näme boldy? Şu alaqa oglun diýip ýörsiň sen. Ýöne alda senden başga bir barda. Goýsana. Sen inanmasaň, alla suratlar geçirip göräý. Sen näme diýäniň bilýärmi? Çecan. Sen meni maskara etjek bolýarmy? Gelnejeň uğratmaýy Çecan ýalbarýar. Sen aýdýan zatlaň näme? Inni men bu giden märekäni gelin aljagyny men nädip ýygyna gaýtaraýyn? Sen aýdýanyň näme? Aýdýan zatlaň gulagyňmy eşitýärmi gyýdym? Tur ýeriňden. Sen bizi ýyla maskara etjek bolýarmy? Şol öýden öleň gelýänem bolsa, sen şo gelin aljana minip gitmeli bolsun. Eşitýärmi? Ýygyň aç. Düşünme. Kapıyada toy tutulýar dilberim. Hana ışgın messebihim wipasi. Fini haysi pile vurdu bilmedim.
Köngülümün sultanı, aşkımın şafi, Hanife'nin söyleyen diyen dillerin, kapınızda toy tutuluyor dilverin. Hanı aşkın mithevihim ve pafi, kefekin bağtının üstüne şeydi. Madam toy toylayar dünyam mesleri, talla guppan başında kışacıgan, yüzde desmal bağrım üzürüp acıgan. Seni haysi pele urdu dilverin, meni haysi pele urdu dilverin. Bile bilmedim, bile bilmedim. Başında gök kurtu, yanar ot kurtu. Inni bu dünyada baktım yok kurtu. Oğlum, oğlum. Oğlum, men sana bir zat aytay. Oğlum, senin Hudaýyň öýüti gorady. Egerde ol biziň öýümizde gelin bolsa, onsoň men sen bilen ýaşa biljek gelip giden bolsa, onna näderdiň? Onna beter bolurdyň. Allah bizi gorady çağam. Otursun bey. Ne ağlap otursun? Qara çınınlay, zorluk bilen durmuşa çıkarlan ýaly. Men seni söýemok. Menem seni söýemok. Men oýnadymok. Näme? Men başga birini söýýär. Düşünmedim. Näme diýäň? Men başgany söýýär. Sen meni bagşla. Men bu zatlar ararmak üçin etdim. Görün, bakın, seni söýemok. Pelenin işini, işini. Bolansan keçalana baş koyde, baş koydo. Ah, ah, maralın, maral hiç bakmadı kavmi kışına. Kışına kesip yaralanma, dud gıydı. Vay Dilbercan, can gıydım. Dilberin atınan kurteleri bütün ovan hayran kaldırdı gıydım. Hemmesi ağzını açıp ankarık kaldılar. Vay Dilbercan, inni men buları iyidine tavşırmalı. Men buları iyidine tavşırasımam gelenok. O odanlığına serede. Vay Dilbercan, gıydım. Qaynenene me 3 günden qaytara vur dedi.
Menem agyz guda diýdim. Bir hepde da galsyn öýde diýdim. Ya 2 hepde saklaýynmy gyzym, diliň görlesin, he? Ece meni qaytarmadı. Näme? Başım boğulanam bolsa menin tek gelin däl. Näme? Gyzym, bu aýdýan zatlaň näme çygyňmy? Öýne deme, gelmedi olar. Bagtym ýatdy. Gyz, nire algap barýaň? Ece ala gelle. Ece can Ece yalvaryan. Şu ýerde kowmay canım ejem yalvaryan. Assalamu alaikum. Näme üçin geldiň? Men taňa gelme diýdimi? Ece, can Ece, kowmay şu gedek. Can Ece, kowmay. Ýerhanjygym maşynadan zatlar düşüreli. Alcıyım. Nesip bolsa ejem kiňdi. Täze ýyldan soň Istanbula gezmäne gitjek. Çynyňmy? Hawa, nesip bolsa. Haýdap nahar taýarlaly. O vamada näde gelebildiň oglum? Senin arnamız ýokmy? Men ähini ýylyň günüň toýuna ýasyna da gatnaşyp bilemok. Barın yerimde oğlum hatanın gıydırını yığınapmış. Şehirde yaşayamız. Sen haberin bana mı diyorlar? Yer yarılanok. Benim yere girebilemok. İyilden çıksana beyinden çıkma deyiptirler. Sen iyildenim çıktın. Beyinden
Dine ne çıkmadım ece. Nikah kıydırdım men. Ne mi? Hova. Kutlayan gaydım 4 haftalık govruluk var. Hova. Birinci gowran mı? Hova. Familyan adın ayt? Dilber. Familyan? Muhammedova. Näçinji ýylda dogulur? 95. Ýaşaýan ýerim? Kemirkör 86. 8 hepde bolanda hasaba durmaly ýere 4 hepdeden gelirsiň. Sürpriz. Men sana täzeligim bar. Biziň çağamyzyň ilkinji surati. Huy başlangeçin. Men oturmak için gelemok. Men häzir size çay demläyin. Çay içmek içinem gelemok. Men sen yan haşt etmeye geldim. Men oğlumun yakatından elin koyuver diýmege geldim. Sen kakan pul için seni gelin aljylap aljak ýigitken. Ýöne indi men oğlum däl. Men seni töwereme geçirip gelin edinjekdim. Gyýdym ýaly ediz görjekdim. Ýöne sen oyun oýnadyň gyýdym. Sen men ýagdaýyma ece bolanda düşünürdün. Oğlumun ýanyna seni göresim gelen ok. Gelir şonda gödöňüne bir perişan halyň seniň. Edil şonky howa ýaly, fiýa ýaly şalyň seniň. Hifretiň gara deňizinde garp bolup ýörşüň seniň. Mensiz galan bu dünýäni dowlukdaý görüşüň seniň. Diýdim şonda gözüme, ey ýok zatlaň pikirin edin. Hey ýar şu halda taşla, gidip barmy bu dünýeden. Yeni howa araly, ýagyşçysyna başlady. Leyli saçlar eda bilen saçlaryny çöşledi.
Vay Dilbercan. Vay kıydım. Vay. Vay. Yaydı o değil mi Hasan? Hasan. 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 Dilbercan'ı uydurmak tuttu. Gel. Saltırak. Hasan. Saltırak gel haydi. Hasan. Kaka. Men sen va. Barlığın üçün sağ ol. Men näçe yaşadığım belli değil, bilýän. Men günäli kaka geç günäm. Senden bir gaýşdym. Söz ver kaka. Birden gydymyň kakasy gelse. Gydym kakasyna beriň. Söz berýärmi kaka? Menne sen var. Gydymam kakasy bolmasyn. Selamun aleyküm. Wa aleykum esselam. Atarqat gutlu bolsun. Eýem aldyňmy? Awa. Sen laýyn muny. Me al. Alın sürücülük şahadatnamanı alın. Awa aldım. Ecem daha gelmedi mi? Ne alıp gelmedin mi? Öýde garaşyp oturlar. Ýör onda ýör ali. Ýör. Ewa. Kim yerli adara? Kim ayırlı? Hasan ağam gıydı. Dilber mi? Hasan ağam Dilberden başga gıydı mı amına? Ak yayladan geçti göçüm, kül bollulu kara saçın. Ak yayladan geçti göçüm, kül bollulu kara saçın. Her biriyin gülün açın, aygıyız ıqbal yaman ikin. Aygıyız ıqbal yaman ikin. Bir-biriyin yüzün açsın, aygıyız ıqbal yaman ikin. Aygıyız ıqbal yaman ikin. Açın bardı notoyarı, dişlerin birden misali. Eliktinin tağıtayarı, aygıyız ıqbal yaman ikin. Aygıyız ıqbal yaman ikin. Eliktinin tağıtayarı, aygıyız ıqbal yaman ikin. Aygıyız ıqbal yaman ikin.
bir daşın ürdün Akçaların saçın verdin Aygıydı iqbal yaman ikin Aygıydı iqbal yaman ikin Akçaların saçın gördüm Aygıydı iqbal yaman ikin Aygıydı iqbal yaman ikin Aygıydı iqbal yaman ikin Elem iqbal yaman ikin Sen bilmek sarma. Eceme söz veremsoň. Sana hiç tat aytıp bilmedim bağışla. On, keselliğin bilemsoňum. Halynyň erwetden bilemsoňum, aýdasym geldi. Ýöne ýat ýurtlarda hasret çekmek istemedim, jan da onum. Eceme söz veremsoň. Sana aytıp bilmedim, bağışla meni. Vah, men aýdardım. Ýöne eceme de söz verdim de. Bolmasa yaz göräýeli. Näme diýip ýazaly? Dur. Men sana dağı duvara gözüme görünme diýmedim. Ece. Sen gözüňi ýeňsengden çekerin. Otur. Gözleme men oglumy. Öňkü maskaraçylygy az görýärmi? Oglumy görmersiň. Ýödüňem güm bolup berdin. Senin Aliň nirde ýaşaýandy, haýsy ýurtda bolýandy, nirde okuýandy aýdaýsaň, menden gaty görmesen. Bolýa. Sen 3 ýaşyja gyzyňam bar. Ýöne ejesi ýok. Barbala. Gyzyň garaguma ýaňmerdiň. Sen aýdymdyň näsiň elýämi? Kes sesiňi. Men sana ýat tutmajagym aýtdyma. Çağan ýanyna aglyşyň iň soňky sapar bolsun. Göter ustaýdyn. Baba, mama ağlaya. Gyzym. Ece yok, kaka yok.
Ayka ve gel gıydım. Oňursaň bar zady oňatlygaýar. Belki de ýorgudyň ýerine düşer. Iki başdan gün nogurda gün nogur. İki başdan gün matarda gün ýaşar. İki başdan ýigreniler, söýüler. Kimse ýere gider, kim dörer ýerden. İki başdan biziň köne duýgular, köne ýaralardy. Açılar birden. Köne duýgularymyz şatlyk mysali. Bir ajap seherde gün bolup dogur. Oňursaň oňat tut köňülle päli. Oňursaň bar zady